Täze ýylyň ertesi. Şunalayda çay demen yaman doku. Aýramyn o. Düýnämer hiç ýa dedi işte ýok. Akşam köpüýipdir näme? Gaçy doýduma bu niýse islemelin o. 10 gün soň. Nire adıňan bilen okma şu taýlar. Gyndymy kam diýänne o. Näni ýerädiň anyň ulan okmay? Şu tak gyndymy kam diýänme ýok da şu wada olsun. İyi vatandaşlar, iller nakruat etdi. Benim bir böwregim satyp nakruat etdi. Ne bu zatlar kim bilmeli? Barıp böwregim musura gitmesin gelin iýen gutardyň vatandaşlar. Mer men bir böwrek gülele gerek kalyp taşlap gitdi. Agay, Ha? namyryň bar, ama ömrüm berýän. Ola namır verem bak. Oňa namyrym arsy sıramagy ärsy galarsyň. Le oğul Şekercan sen bana sıgan kırın atıp diyorsun diyadın innemen göre dörsanık dostlanma inne cay kaldıp ben inneme önküme atıp diyorum o hava daşarıda da suguluyum ma içi wifi'li öğrendim ne ipkhon ile telefonum aldım ne şahsi çıkıp şuraya ter yılından mutlu olsun. Yanvar ayında doğulan adamlar bez problem nomer birler. Hemme dawaň başlaýanlar, durmuşy gapçygyny oklap, pul edip soýanlar, oýna derýär adamlar da. Bu adamlar şeýle bir odan urlap dinletýärler ha. Her sözüne pul töläsiň gelýär o. Näde sokulanyny duýmaň alýar o. Adimäkan wa etdirýärler. Ödem bu adamlaryň damarlaryna gannälle goşuçyna araýlan ýaly. Ömür görsäň ılgap döler. Nämäň ýyzyndan adamyň ýyzyndan nä? Pulun ýyzyndan näme düşünýän boli? Pulunma problemaň ýok, problemaň ba, pulun ýok diýär. Olam dogry. Lopşym birinji aýda doglanlar, prosto supermenatorlar bolýar. Doglanyny çağırma, ýatdan çykarmagyň. Bomy? Baýylajak ma köýne uratypdyr. Toýumda dikinin diýip. Men şunu dikin arnaýjagmy? Ol injek bolsa sizden o nese gowy nerdi? Şöyle siz gowuran soň sydan soň uradandyr şo köýne. Öz araňyzda agalylyk görüpmesene. Ejeti diýişin doktor orkodaýla gatar ýa-da. Ya babena bolsa da bolýar. Diýişin ağırsa duzlu suwa çaýka. Margansovka jygatda. Bapenak dip derman agzama. Duzlu suwa çaýka gulýalet ýaşar. Eze iç ağrıya karşı dermanım yok ama içim ağrıyor da. İç ağrı. O üzerliğin değnesini at. Emiyorum son. Tak kes ya. Böylece bolya getir değneleri. Ece ateri düşürüp durmur. Dermanım omurda atçı alayda. Dümöv. Unas. Gülyalet ya şu atılca diýiverdir keser. Gülyalet ya düze diýäwala. Ece gayrat et ömrümüzü yekil saparam orada bizem kol alıp görayella näil batdan biler ýaly. Derman kol agzama. Derman tip 5 sagan ulantym men. Derman kolun aýry ýok unas. Emi ýokmy. Ece daşary ýurtdan dostuma bary bolupdyr, ýüregi durupdy. Ýürek durma. O neme? Gatyň suwuny iç. Gatyň suwuny içer. Emi ýokmy? Ece näme gatyň suwy? Ýüregi durupdyr diýän, ýogolly bolly, ýok. Ýogolly ruh. Ayza canana, utku oldum. Ulap ýaşa. Ne bu diyeceğim lan? Tamam doğulanın. Ulap ýaşan 61 ýaşaýarlar. İkisiniň hem doğulanyn bir günde. Bir de Hudaý getirdim. Täze ýyllaram gutly bolsun. Gel ver. Çeprak al, gel ver. Näme bol bratok, maşyna näme bol? Şunu bir näçe ýere görkezdim, hiç kim bilenok seven. Bir ýerine ses we takyrdy we motordy bilemok. Bolýa, görelim muny. Düşündüm, munyňa kol ferma bolupdyr. İş hakamyň 5000 manat bolar. 5000 manat? O 5000 manat. Sen näme diýän o men 5000 manat motor alýan birazjyk oňuşda. Etdirsen anary haýtdym dostçam bolmasdy men wagtym ýok, wagtym alyp durmasana.
Dostcan men muňmandım maşuma. Gaýrat etmeňmanda ýoksa men motorum durýar häzir. Sen motor hakkında görün ediyen. 5 yıl bundan sonra ýadyňa düşýärmezdi. Men ejimiň ýüregim durdy. Agam, men ejimiň ýagdaýlary näle? Hey. Ejenlerde ýeňiller. Hemme adam gymmat özüň bilýän. Epesçe pul gerek boljak. Manatda gerek bolar. Am eden her ýanymda ýok. Ýöne 10 manat bersem, başlap berseň näle? Men size hardal bolmasa bölüp getiren we ýetiren pul dolu. Wagt sana düşünýän dostum, diýene beýle zat bolmaz. Sen pul näçe tap getirsen, bizem şonça tez aparatsa başlar. Haýda. Ağamcan şu ýagdaýyna göre aparatsa nedel o? Bolmasa hiç ölýär o şu. Bular gerek bolsa itim ýalam tapar puly. Bular öwrenişipdir ýok diýmenem. Alad etmesen. Hemişe nämek ýanlaryny görýärse, hemmesiniň ýagdaýy bar. Ýöne şahyr näme diýe? Demir gaplyň güni ağaç gaplyň kaçýar diýe. Başka puccino. Senden bir zat soraýyn da. Torara. Seret. Ine käbir gelirler. Erlerimiz itýal yüzümüzi alýar diýerler. Şoňa bir şu ýagdaýlar bolmadýar. Näme diýiljek? Näme masat beriljek? Sorama var men şeylere çowap berjek bolar. Şol ýagdaý bolmadýar birinjiden öz bagyna kuly. Şular ýazak bir derek sözlerden bular. Degis barlary solurýarlar. Ýöne ýene bir ýagdaý var. Şu erlerini şu ýagdaýa getirýän gelinlere magyna falan. Öz erlerini ihtiyacak takılacak olan gelinleri var. O itlere dakılýar bilen o aşaýyny diýler, boyuna dakıp bilen gezerler. Nirerken kontrola takılacak olanlar. Şu ýagdaýy gynatap etýän gelinler var. Şol öz erlerini ihtiyaç taklap, tamam it üýrýär, gen görýär. Eger de oňa bolman islemeýän bolsa, men maslahatym öz äriňi yol varsyýarlar, görjek bolsaňyz, ol topaýyň şiir bolmaly orda. Ol rahat gezmeli, rahat gitmeli, gelmeli, gitjek ýerine. Ýöne belli hiç habarda zasy goýmalar, ýani meri edip ihtiýala kontrola saklanjak bolup durmalar. Şolar ýalara dende benim özümem yol varsyň aýagy bolýar. Şoň üçin erlerinde biraz edip ihtiýala saklamajak bolan. Goý topaýyň şiir bolup erkin rahat ýaşap. Tebe wepali yol var. Hiç açalım ikili etmeye. Başka sorum yok. Olsa men aşağı bir şeyler göreceğim. Nakvan gelmeýärler. Vay, gowdugyny. Vay. Şäp gördüm da. Sağ İlkinji adım güzelim olsun. Erlerimizi azajyk öğretmene öwrejek boladym. İlk şonda berlerler. 50 manada ne? Gidegen nilyen tenden mi? Hova, näme hyzmat? Ana onu düşürme. Düşünmedim ayam, sen kim bolýan? Oğlan tayından. Bolla. Ne, oldaý? Gepin köpekmede geç onu. Vaktıma da. Bah, erveden bolmaday bula. Bolan ortak binani. Am nire var ya? Toya var ya. Senin batlarım var. Oho, o näme gowda? Näçerek gelýän? Sen seriýetni ortak näde? Asyl şonu başarýam. Bayramın bilen nezih mahluk. Şeýle de yetip gelen täziyeliň bilen. Ejelerimize sizin bayramçılığın adam, täziyeliň adam gyzykda esasan öý arasy bolmaly. Allah! Men klassdaşlarym hemmeti görseler bilerler. Görüp Nähili? Yok. Görüp del. Indi
bir hilem bolar aýtdym. Ýöne men ýanymda oturmak üçin biýje da çekip ondan oturýardylar. Beh, men şonu ýaly o hiç kim oturup ýeren akdymy. Ya. Dawa bolýardy. Tek ýaly da oturmak üçin. Goýay. Ana malum şeýle biýje çekdirýär. Kimin kädisi? Näçe partiýa, iň zok partiýadyr da. Ha? Hawa. Ýok. Klassdaşlar. Oglanlar ha? Hawa. Gıýdy oturmak bolanokdy da. Ha, onun Oglanlarym şonýal biýje çekýärdi. Beh, men oturjak gel. Ya. Ondan birin oturaýmaly, çekin biýjani. Otur